aşırgın yani qaw radiyatdan Owanstan Türkmen dogulumuz sana näme at goýupdyrlar we Türkmen sähräti Türkmenlerimiz näme at goýupdyrlar osam ýaňy Gasym Nurbatyw biziň bir beýik şairlerimizden biri hem ýazgyjy şonu ýatladyň şon bir nemesem ýatlap bersen gaw boljak. Ne bilen şairimiz Gasym Nurbatyw şu İran'a baranlar men soratdyrlar ene elin şeýip däldiräwatýan dälgi edip niýede de şo edip soratdyrlar Gasym Nurbatywyň öýregimiz ol aşyr aşağı belli ağlaýan edipdir. Aýdyn şu ağlaýan başy edip baş ağlaýan başy edipdir. Afgan sahlary wagtdyr Afgan sahlaryň elin şeýip däldiräwatýan gara edip niýede edene ene bilen öýregimiz ol aşyr belli ağlaýan edip o Gasym Nurbatyw İran'a baranlar Afganistan'a varın, Afgan doğulurmu da barana şeyle görünmektir. Afgan doğulurmu ne Karagida'dan aldım, ne İran doğulurmu da değerli başlardan aldım, aydın değerli batyan değerli başlayıp şeyle adalım. Ne canlar favudun, ne dip oldu yine de liderlaşık, yine de aydınlarına ait verelim ne dip oldu. Afgan doğulurmu da ne Karagida başlardan aldım, orada ait verelim ne dip oldu. Doğru, doğru. Hem şu var Karagid hem de değerli başka aydın değerli batyan değerli bir İran'da olan bir şeyler koydular. Doğru, Türkmen sähräti Türkmen dogulumuz. Ne Gasym Nurbatywyň goşugy bardyr, ne çubuklet goşugy. Şoğa goşupdyr. Bunun Türkmen dil edebiyat kitabyny geçiripdir. Şu Türkmen dil edebiyat kitabyny baş goşugy. Doğru. Onun şu Türkmençe rady geçiripdir, näme de şu aýdymy goşugy bardyr. Doğru. Ben yani Gasym Nurbatywyň dinlerken ne diýip bolan. Hükmen. Aydın däldiräp aýtgan dälgi başlaýar İran oğullarymyz. Afgan oğullarymyzdan Karagid başlaýan diýipdirler. Canlar sag bolsun. Doğru. Hemmeňde salam Afgan oğullarymyzdan. Doğru. Owanstan Türkmen dogulumuz. Afganistan'da Irak'ta we, Siriýada we, şonu ýaly Angliýada we, Amerikada we, Kanadada, Şweýsiýada, Germaniýada, dünýäň bütün günjegine şu Türkmen dogulumuz we okap bererler we işlap bererler we türlü ýazgylarda hasta we şolay hasam sizin şu çıkışlarını görseler has beğenecekler, gowlar açılacaklar. Adam aýtýarlar maňa towakul çağa diýerler, ýa imamdan ýa YouTube'dan Türkmen ilim diýip men ady var da şonu aýtýarlar. Şeýle biz ýurtymyzda bar gaýdan ýalap bolýar, ilmi günümi gören ýalap bolýar. Köp sawal etýän zähmetden üçin ýaly. Men bu ýöne köje zähmet görýän sebäbi hem Türkmen ilimi, doganymy, garnaşymy dünýäň haýdy günjegine wata demen şolar gowanýan, büýsönýän. Ýöne köje zat elimden gelýän zatlary muht men YouTube'dan hem hiç alamak, Facebook'umdan hem imodan hem şonu ýadylar. Bir sawat bolsun diýip şeýtýän. Ne hadam şu geldim ençe milyon soň görüşdik. Hatam didarlaşıp geçen günlerimiz ýatlap hatam begendim. Sağ wasylaryň üçin hormatyň üçin ýene aýdym dowam etjek diýen. İnşallah aýdymlarym dowam eder. Adam ýa-ni DVD-lerim ma, CD-lerim ma men hökmen olar zatlar geçiren. Ýa-ni internetde goýar, YouTube'da, Facebook'da ýyly güne tandan, ýyly gün şonuň üçin şonsyzam tanýýarlar. Bizim has maksadymyz Türkmen milli sungatymyzy, aýdym sazlymyzy ýyly güne getirmek, ýaýratmak, belki sizin nesibäňiz çeksin. Arkasy bilen Türkmeniň medeniýet ministri gol çekip de meni Kanadada barpdan çykyş etseňiz, gowajak begenjek, otayda bir Türkmen jemgyýeti gurulsa, adam okuyjaklara ýagdaý göretsek, bir işçi adamlara ýagdaý göretsek, iki döwlet bolup, hem şu aňarda ýaşaýan bizim yüreğimiz bärde, aňymyz bärde, aýamyz aňarda bolsa-da. Şoň esasyna men gelip, şu zatlary bir zähmetçek neme dip ýöne elimden gelen zatlar işaretip ýör. Menem şu aýdymlamy Türkmen dogurlaryny ýetirmem arzu edýän. Ne diýip boda çağırsalary bar, aýdym aýtmagy, ne diýip boda. Hökmen. Şu Türkmen sangyjyklaryny hem ýerine aýdym aýtýyş etýär. Arkadaşymyň jany sag bolsun. Hormatly mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun. Tutýan işletini rewaj bolsun. Bir de şatak barmagy konsertler aýdym aýtmam Türkmen dogurlaryny, taşyr Türkmen dogurlaryny konsert bermemi arzu etýär. Belki ýetde şatakda müşrikler nitip bolsa. İnşallah ýaşy net ýarym döwlet diýen. Diýen döwletimiz ilimli günümizde, diýen parahatçylykda, asudlykda, diýen begenýän bolam diýen hem hawada gowy. Men gelip ýene berde garym görmedim, ýagynam görmedim. Gör diýen men hederlik bir ýurt. İnşallah käbir zatlarym kemçikler o zatlarym düzelir, her zat bir wagt gerek. Şu Türkmenistan ýa-ni